Söyleme apaç kayda. O da savadım mı? Bari şot yine de sen. Sağlıkmı gece? Näme açak bolsaň çaltyrak aýt, öýdäkiler görmäkä. Gireýin, soň galmagal bolar. Bugün kapıray solla. Başlama açıkladı. Aynı anlarla. O söyledi. Eline bir çıkan bilen beredi. Bir Ceyhun, men seni ýygyň kabul etip bilmeýän. Ejem men başga birine berjek diýdi. Seni gownan al. Garyp diýdi. Ejem men gowlugyny isleýär. Başla meni. Yağış näme yağor yalançyny filede gelinlere barorman köýne jüňi ölede gelinlere bar ýardan köýne jüňi ölede Abba dini kenda knya